Kudratında beýgelen, ähli zatdan dawaraly Hudaý nähili beýik. Gökler onun beýikligini yglan edýär. Gök gümmedi onun ellerinin işinden habar berýär. Olar her gün ol barada aýtmagyny dowam etdirýär. Gijeden gije onu tanadýar. Hudaý gökleri yaradanna yeri hem yaratdy. Ol şeýle hem ýeriň topragyndan adamy ýasady we onuň burnuna ýaşaýyş demini üfledi. Soňra Hudaý adam atan gapyrgasyndan howenäni ýasady. Sevginiň Hudaý erkegi we aýaly özü bilen gatnaşyk edip biler ýaly öz keşbine yaratdy. Şeýlelikde ilki başda olar Hudaýdan gorkup, onu syýlap, onuň bilen sazlaşykly ýaşaýardy. Emma günleriň bir güni bu gatnaşyk bozuldy. Şeytan aýaly gadagan edilen miwäni iýmekde azdyrdy we ol muny adamsyna da berdi. Ol da onu iýdi. Muny etmek bilen adam Hudaýa garşy çykyp öz ýoly bilen gitdi. Bu güne sebäpli adamzat Hudaýdan çetleştirildi ve Eren bağından kovuldu. Emma Hudaýyň adamzada bolan söýgüsi bes etmedi. Ol hiç haçan öz yaradanlarından aýry bolmak islemeýärdi. Emma adamzada eden günäs üçin ceza bermän, Hudaý nädip mukaddes we kämil adalatyň çeşmesi bolup biler. Öz mukaddes kitabyna Hudaý dünýäni özüniň hökmünden halas etmek meýlini aýan edýär. Ibrahim peýgamber ilkinjileriň biri bolup Hudaýyň bu meýliniň äşkär boluşyny syýnlady. Ibrahim dogry adamny. Sana ak pata berjek we seniň nesillerini deňdiň çägesi we göğüň ýyldyzlary ýaly köpeltjek diýip Hudaý ona wada berdi. Ibrahimyň diýen edijiligini synamak üçin Hudaý ona ogluny özüne sadaka hökmünde gurban etmegi buyurdy. Ibrahim Hudaýa inandy we ona boyun bolmagy saýlady. Emma ol ogluny öldürmek üçin bıçagyny galdyranna Taňrynyň periştesi onu saklady. Ol Ibrahimyň Hudaýdan gorkýandygyny we ona boyun bolýandygyny gördü. Soňra Ibrahim şahlary gür agaçlaryň arasynda çolaşan goçy gördü. Ol oglunyň deregine şol goçy gurban etdi. Şeýlelikde Hudaý Ibrahima günä üçin wagtlaýyn tölek hökmünde gudynyň ýa-da şoňa meňdeş malyň soýulmalygyny görkezdi. Bu gurbanlyk adamzadyň ähli günäler üçin tölek boljak. Iň ahyrky gurbanlygy Hudaý üçin edýänçe dowam etmeli. Günäniň adamy Hudaýdan çetleştirişiniň deregine Ibrahima berilen gurbanlyk gatnaşygy dikeltmelidir. Mukaddes ýazgylarda bu dünýäniň günäleri üçin beriljek ahyrky gurbanlyk bolmak üçin gelýän biri barada gurrun edilýär. Ibrahimyň oglunyň deregine goçun gurbanlyk edilişi ýaly adam hem bagyşlanyp biler ýaly
Onun yerine şol biri qurban edilmeli. Käbirler ona Mesih diýerler. Ýagny ol gelip dünýäni Hudaý bilen hemişelik ýaraşdyrmaly. Peýgamberler Mesih barada köp zatlary takykluk bilen onuň gelmedinden yüzlerçe ýyl öň aýdypdyrlar. İşaya peýgamber onuň doguluşy täsin bolar diýip öňünden aýdypdy. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Oňa ruhy manda bolan Hudaýyň oglu diýen ady dakarlar. Mika peýgamber Mesihiň Beytullahymda eneden doguljagyny öňünden ölüpdir. Zekeriya peýgamber bolsa, onuň Ýerusalimä taýharyň üstünde girjekdigini öňünden aýdypdyr. Şeýle hem ol, Mesihiň ýyzyna erijileriniň biri bolan Ýudanyň oňa dönüklik etjegini aýdypdyr. İşaya peýgamber Mesih gelende onuň etjek işlerini welillik etdi. Rebbiň ýalkany garyplara hoş habar wagyz eder. Göwnü çökkünleri ruhlandyrar. Tutsagullara azatlygy yglan eder. We Rebbiň öz adamlaryny halas etjek wagtynyň gelip ýetendigini jar eder. Ol Mesih kimke? 1-nji asyrda İsa atly peýgamber ýaşap geçipdir. Käbir adamlar ol barada peýgamberleriň welillik eden insany diýip pikir edipdirler. Bu çyn bolup bilermike? Onuň durmuşynda özü barada welillik edilen zatlar berjaý boldumuka? İsa peýgamberden hem beýik boldumuka? Häzir siz mukaddes ýazgylarda ýazylşýaly. Bolan wakalary öz gözleri bilen syn edip, gürrüň berýän adamlaryň şaýatlyklaryna esaslanan İsa'nyň durmuş taryhy bilen tanışarsyňyz. İsa'nın roluna hiç kim münasip bolup bilmese de onu bir aktör yerine getirýär. Munyň maksady biziň İsa aleyhissalamyň durmuşyny düşünmegimiz we ondan öwrenmegimiz üçindir. Qadirli fiýafel, bu zatlar barada hakykaty bilmegim üçin men saňa bu ýerde bolup geçen wakalary birin-birin ýazýan. Kesar Augustun Rim'in imperatory Beyk Iridin bolsa Ýudeýanyň padşahy bolan nurny Hudaý tarapyn nazar etip bir Meryem atly päk gyzyň ýanyna Cebrail perişti berilýär. Korkma Meryem, sen üstünden Hudaýyň keramatyny, sen göwreli bolarsyň, emir ogul dogurarsyň. Oň adyna bolsa İsa dakarsyň. Bine hilbeýle bolýar. Men pek gyzagır. Seni keramat nur urşabalar, hem Taňrynyň gudraty bilen keramatlanarsyň. Şoň üçinem ol keramatly çaga Hudaýyň perdendi diýerler. Onsoň Meryem Elizabetaň ýanyna bardy. Olam özüniň ýaşyna garamazdan göwreli bolupdy. Elizabeta, Meryem, men uyojugum. Sen iň bagtly ýal. Sen çağaňyň bagtly bolar. Çünki men sen sesiň eşitmädimi, göwremdäki çağa şatlykla oýnaklap başlady. men kalbim Taňra alkyş okýar. Gudraty güýçli halat ýerime şatlanyp men ruhum göterilýär. Çünki şu günden başlap hemme nesiller meni siýlar. Rim'in imperator August Kesar'dan ilat ýalygyny geçirmeliýän beýik ferman geldi. Galileýede hemde Ýudeýede her bir adam hasaby almalydyr. Şäherde ýaşaýamy ýa-da obodo, onuň ata-babalar nirede eneden bolup durlar. Bary ýazylmalydyr. Onsoň Meryem özüniň odulyň adagyry solan Ýusuf bilen ýazylşmagy
Judeyadaki Viflehem şäherine geldi. Emma Viflehemde olar üçin yer tapılmadı. Soňra olar bir mal ýatagynyň burçuny özlerine pena tapdylar. Şo töwereklerde çopanlar bardy. Olar goýun makýadylar. Haçanna giýje olaň öňünde Taňryň periştesi peýda bolanyny oň keramaty töwere günnüzlük ýal etdi. Begice Davudyň şäherine siziň ýalkaýjyňyz Taňrynyň nepes ogly İsa aleyhissalam dünýäye indi. Çopanlar şonu dünýä inen çağany sallançygyny görmäge gowlukdylar. Ýalkaýjynyň dünýä inen barda hoş habary ilk ýaýradanlarym şolar boldular. Bir hepde geçen soň çağan sünnet etmeli bolanyna oň adyny İsa takdylar. Bibi Meryem bilen Ýusuf ony Ýerusaleme Taňryň huduryna alyp bardylar. Wada tanada olary ýaşyl goja Simeon duşelli. Oňa keramatly ruh tä İsany görýänçä ölmezlik wesiýet edipdi. Ey Taňrym, men haýyny seni öz sadyk goluňa wesiýet etsiň ýaly öz uğruna göýberip bilýän. Çünkü men gözlerim ýalkaýjyny gördi. Bu çağa Taňryň saýlany. İkiňiziň bagtyňyz açyk bolsun. Dini de surlar gutoran soň olar Ýerusalemden Nazarete gaýdyp geldiler. Haçanna İsa 12 ýaşyna ýetenne Ýusuf bilen Bibi Meryem ony Ýerusaleme Pasha bayramalyna gitdiler. Ýöne bayramçylykdan soň ýerlerine gaýdyp gelýärkäler ogullarynyň ýokdugyny gördüler. İsa Ýerusalemde galypdy. Olar ogullaryny gözläp şähere dolanyp bardylar. 3-nji güni ony Wadatxanadan tapdylar. Ol Ýudeýanyň dinar ýaşularynyň arasynda oturan eken. Eyle sowallary berýän bu kimiň ogly? Bu Nazaretden ýyldymda düşüp gelýändir öýtdik. Ürrüňde goşulýany bagşlap görýän. Hemmeler oň aklyny, düşünjesini haýran galdylar. Oğlum sen näme üçin beýtdiň? Ýüregimi diýarly. Qalkyn kimiň sen gözlemedik ýerimiz galmady. Näme üçin meni gözlediňiz? Ýa-da siz meniň atamyň ýoluny ýöretmeliňmi bilmeýärmidiňiz? İsa olar bilen Nazarete gaýdyp geldi. Ol özüniň akıl paýhasy bilen, özüniň kemale gelmegi bilen, Hudaýyň we adamyň hormatyny gazanmagy bilen tapawutlanýardy. Inspirations film kinokampaniýasy Lukanyň Injiliniň esasyna döredilen İsa adly filmi siziň diqqatyňyza götürilýär. Film Altygarly ifadyna Türkmen film kinostudiýasyna türkmen diline geçirildi. Türkmen diline terjime eden hem rejissori Hanyel Agahanow. Türkmen diline ses verenler İsa Aman Bayramnerdiýew, alyp barjy Nurul Urazurdiýew we başgalar. İmperator Tiberiýanyň häkimlik sürmeginiň 15-nji ýylynda Ponti Pilat Ýudeýany dolanýarýaka, Irod Galileýede ýol başçylyk edýäkä, ilkinji ruhanlar Anna bilen Kayafa döwründe Hudaýyň kelamyny ýançylystanlyk deşdi. Onsoň ol günäleriniň ötülmegini ilep, towba edip çokunmagyny nesihat berip, bütün Ýordan ýurduny aýlanyp çykdy. Inniden beýle günäh işetmekden saklanyň. Towba ediň. Hudaý siziň günäňizi geçer. İsa-y Peýgamberiň mukaddes kitabyna ýazylşy Çölistanlykda bir owaz ýanglandy. Gudraty güýçli çyn ýol taýýarlaň. Sen bir aýt. İsa diýilýän senmi? Men sizi suw bilen şokundurýan. Emma menden başga has mertebeli biri geler. Men oň şaragynyň bagyny çözmäge de yaraman.
O sizi keramatlı ruh bilen hemem ot bilen şokundurur. O yağşeni yamanı elekten geçiren yalı saylar. Hemem anan yanları çövrevle yığınar. Mukaddes ruh kepter sıfatlı gelip İsa'nın evini kondu. Şu vaqt asmandan sen men eziz perdemdim, men bu niyetlem sana singenler diyen uğaz eşitdim. Şemme onu İsa adettaki siyali vadettana vardı. Onu İsa'yı Peygamber'in kitabını okuyup berdiydiler. Tangring ruhu maňa seňdi. Çoň çynama maňa gedaýlary hormat etmäge, ýesirliň adatlygy çykjagyny, we körlüň gözleriniň açyljagyny, emme ýezlenleri adatlygy ilan etmegi, olary Hudaýyň halat etse günniň gelini habar bermäge maňa pata berdi. O gowlatlar aýdy. Şu yazılanlar men okap durgan berjay boldy. Yazılanlar berjay boldy? Bu da atları dine yalkayıcı berjay ettiler. Siz maňa hekim, ödük dertten halat etken atalar sözüni ýatladardyňyz. Siz maňa elbetde Kapernaumda bolanda öz watanyňyzdy berjay etdi diýerdiňiz. Men size aýtdym, öz watanyny hiç bir peýgamber tuwa edilýändir. Şeýle sözler bilen İsa özüň olaň ýalkaýjydygyny, adamlar ýalkamagy Taňry pata berip ýerendigini düşündirjek boldy. Ýöne gynansak da Musaýlar ony ýalkaýjy hökmüni kabul etmediler. Olar ony gaýadan taşlamagy karar etdiler. Ýöne İsa ähli märekäň içinden geçip öz ýoly bilen gidiberdi. Şeýlelik bilen ol Galileýadaky Kapernaum şäherine baryp ýetdi. Esselamu aleyküm. Wa aleyküm esselam oğlum. Ayık men götürürüm Kasimo. Götürür. Näme ol bizden gitmegir onu dugdum. Bir zaday. Bir de näme döňürse bir zaday. Bir de öwrek. Erik bakma. Bir sapar iki tane adam ibadathana ibadete gitdi. Birisi dinnar adamdy, beýlekli bolsa, talgyt ýygnaýjydy. Dinnar adam bir gyra çekilip, "Ey Hudaý, men saňa minnetdar. Men kysganç däl, bir näçeler ýaly aýalyma diýip palygy edemok. Sebäbi men şu talgyt ýygnaýjy ýalylar. Hep dede kede gagdym mekliýär. Düşügündümiň ondan birini saňa berýänni ibadat etmäge başlady. Talgyt ýygnaýjy bolsa diňe ýüzüni sallap, "Ey Hudaý, men günäkär. Erkekmin gelsin diýip döşnürdi durdy." Men sedaýdym. Olar ibadathanadan gidenlerine dinnar adam däle talgyt ýygnaýjy Hudaý wepal bolup çykdy. Çünki kim özüni ulumsy tutsa ol kiçeldiljekdir. Kim özüni kiçi tutsa ol ululdyljekdir. Men ýanyma gelip, sözlemme kulak asın, kalbyňyzy injalar. Anan ýan bolsaňyz Hudaýy gözle. O ýanyňyzda oňa taqdim edin. Näletkerde goýup pälinden gaýsyn.
kanunu ödeyen ervet niyetinden näntin hem Tanra taqdim etsin. Çünkü ol ähli günäler geçýändir. Onsoň sizin kalbyňyz rahatlanır. Hem salamatlıkda yaşardır. Gelye, anhaun, tere. İsa, yalvaryan men gidip halas et. Oňar ekmeň ýesin. Oýan 12 ýaşady. Inne mutha ölüp bar ya. Kömek et, yalvaryan, kömek et. Ýaýyr. Ulagat gyýdyň öldü. Yalvaranyň peýdasy ýok. Mugallim adar berme. Korkma sen ýöne anan. O ýene de diýerler. Ağlama. Bıgıyız ölmeyenler dini uklaptır. Beyzim. Tur. Munnaharla. Onun bir dene molunu hiç kim aytma. Divanalar tez bağıtlı. Çünkü bütün dünya sizinki. Ağaçlar tez bağıtlı çünkü karnını doyurursunuz. Ağlayanlar tez bağıtlı çünkü tez gülürsünüz. Sizi yigrinseler, nälet deseler, özüňizi bagtla sebetdiň. Hemmesi insan ogul sebäp bildir. Egerde şeýle bolsa gaýtam sizi şoň şahatlanyň. Asmanny siziň syýlaňyz uly bor. Çünkü peýgamberler bilen atalar şeý dipdirler. Men şonu bilmek isleýän. Seň pikiriňçe näme ol? İsa mätimi? Şu takwa adam İsa'ny öýüne nahara çağırdı. İsa da oň öýüne gelip gojaýynyň ýanyna oturdy. Ançağılır barın. Eşitdäňizmi? Barın oýnaň. Barın. Olar baran ýerinde ýakymsızlyk edýärler. Şeýlemi? Ola ýar bu ýerde näme işleýär? Ne bileyim o? Vay hal näme edýär? Eger bir hakykatdan da peýgamber bolsa özüni eldegir ýana ýalyň nähil aýallygyny bilerdi. Bayalyň ählayplaryny bilerdi. Men oň kimdigini bilýän Simeon. Äder bolsa maň kulagas. İki tane adam birine bergili bolupdyr. Biri 500 dinary beýlek bolsa 50. Ýöne bergilerini üdüp bilmändirler. Algyly ikisiniň bergisini geçipdir. Şolon haýson has gowurar. Men pikirimçe haýsynyň köp bergisi geçilen bolsa, dogry aýdy. Görýärmi şunu? Men sen öýüňe geldim. Sen bolu aýagymy ýumagy da suw bermedin. Baýal bolsa aýagymy gözüniň ýaşy bilen ýuwdy. Saçlary bilen süpürdi. Sen başda meni öpmedin. Ine görýärmi? Baýal bolsa men aýaklanmy potýar. Elime çalmak üçin maňa ýag bermedin.
Bayalı ol men ayaklarımı müsk çalıp okuladı. Men şeyle diyen. On görköden belen sevgisi ehli günahların geçileninin tatbikliya. Kimin günahı az geçilse, on sevgisi mazır. Sen günahlan geçildi. Anam seni halas etti. Barıt et. Men... Irod padşanyň öz insiniň aýalyny öýlenenini ýazgaran üçin padşa ýoğan çokunurjyny zindana taşlapdy. Näme? Biz Naýyn şäheriniň derwedetine ýetemizde göýlekçiler geçip barýan eken. Jaýlama galyp barýanlary bir dul aýalyň ýek ogly eken. İsa onu görüp, rehimini de tabyda elinde girip, ýaş ýigit men saňa ýüzlenýän, tur diýip, ondan ölen ýigit canlandy. Şeýdip İsa onu enesine gowşurdy. Sen ondan sonra bizim hemmemizin garaşýanymyz senmidi? Ýa-da başga bir dünýäge inmelimidi? Halifamı. Halifamı. Bizi Yohan soran diýip berdi. Siz biziň şo garaşýanymyzmy? Ya başga bir dünýäge inmelimi? Bardaňa göreneşdenden gurrunmer. Körler görýärler, maýyplar ýörýärler. Maňa sygynýanyň hemmesi bagtly. Haýşe diýen, meni galdyrsana. Meni ýeňiňe minni. Gelmin, inni görýärmi? Indi men İsany görýän. Bir daýhan ekin ekmäge meýdana çykýar. Oň taşlan tohumlaryň bir näçesi ýoluny tüneçe, on batalyalar guslar çokýar. Bir näçe tohum daşyň üstüne düşýär. Olar gögörýär, ýöne suw ýetmän gurýar tohumnyň käbirleri. Qara tikeniň üstüne düşýär. Gögörünni olaram tiken mowquru diýär. Emma bereketli toprağa düşenleri ösýär. O hasil berýär. Käbir başlar 100 zaneden getirýär. Halifam, näme üçin sen hemişe mysal getirip görüň berýän? Size älemiň türlerini düşünmek Hudaý tarapyn berilipdir. Başgalarına ol mysallar türen ýetýär. Diýmek olar teresteler de görmeýärler, eşiteler de düşünmeýärler. Ene şo mysalyň manysy. Biddäne Taňryň kelamy. Ýoluň üstüne düşen dänler olar şol eşdiýänler. Emma şeytan inanmasınlar, hem halas bolmasınlar diýip Hudaýyň kelamyny olan kalbyndan alyp gidýär. Daşyň üstüne düşen tohumlar bolsa kelamy eşdiýänler hem onu kabul edýänler. Ýöne olan kökü ýokdur. Olan inamyzak bolmaýar. Wagty gelende olar adýarlar, hem gaçyp galýarlar. Qara tikeniň üstüne düşen däneler olar şo eşdiýänler, ýöne olar şu durmuşyň aladalary basýar. Olaram hatil vermeýär. Bereketli toprağa düşenler, Taňryň kelamyny eşdiýänler hem de onu öz kalbyna saklayanlar. Olar çydamyl durup hatil berýärler.
Hiç bir adam şemiyek onu batırmaz. Ya da onu gizlemez. İçerik girýänler ışık görür ýaly. Hemişe şemdan oturdur. Çünkü ayan bolmajak hiç bir gizlenser ýokdur. Hem de mälim bolmajak hiç bir pynhan zat ýokdur. Şoň üçin hem ünsür guragasyn. Kimiň ruhu baý bolsa ol ýene-de artar. Kimde bolmasa oň özüne bardyr öýtüp berenem elinden gider. Oğlum, ejeň bilen dogonluň taňa köçede garaşdyrlar. Görüşmek isleýärler. Men ejem hem dogonnym Taňryň kelamyny eşdýänler. Hem sygynýanlardyr. Bir gezek İsa yaranlar bilen gaýykda ýüzüp barýaka, olary gelin kölüň beýlek kenaryna geçeliň diýär. Şonu ýüzüp barýakalar İsa uklapdyr. Hani sizin anamınız? Onsoň olar Galileýaň garşysynda ýerleşýän Gadarinliň ýurduna gelip düşdiler. Kudreti güýçli Taňryň perdenini. Menden nämisleýän? Haýyş edýän. Meni horlama. Sen adyň näme? Legion. Sana ýalwarýar. Bizi deňize gark etme. Bizi Şotaydaky doňuzlaň arasyny ber. Hey! Durun! Atlanın! Onsoň arwahlar adamdan aýrylyp, Siz nire? doňuzlara geçdiler. Gidin şu yerden. Sen saati oy. Yok bol şu yerden. Hemmeňiz yok bolun. Yok bolun. Yok bolun. Sen nire gitseň menen sen bilen giderin. Sen bilen gitmäge ruhsat et. Bar öňüde. Hudaýyň göz görkezlerini görürüňmer. Halk meni kim hazap etdi? Sana iyan şokundurcu diýerler. Sana iliyan öz diýenem bar. Üçüncüler senin täzeden dirilip dünýäniň kadymy peýgamber hazap edýärler. Sizin özüňiz meni kimdir öýdýäňiz?
Sen İsa'nın özü, sen Tanrı'nın nefesi oğulsun. Siz bu barada sesiniz çıkarma. Hudaýyň perdendi horluk görür hem de inkar ediler. Onu öldürler. Emma 3 günden soň ol täzeden direler. Soňra İsa öz ýany bilen ýogany Ýakup hem Piotr alyp ibadet etmek üçin dağa çykdy. Ol ibadet edip durka 100 keşfi etgedi. Geyimler appak bolup nur saçıp başladı. Birdenem Peygamberler Musa bilen Ilyas peýda bolup İsa'ň ýakyn wagty öljegin hemde Ýerusalimde näme bilen boljakdy barda gurrun berdiler. Tanrı'nın buyruğunu berjaydyr. Sen Ýerusalimde ölürsin. Dağdan nüşkeliyä käler Piotr İsa yüzlenni. Mollum. Biziň hemmemiziň şu ýerde bolulmaz gaty gowy. Biz üçden çatmadyk ya. Bir sen üçin. Şo wagt bir bölek bulut peýda boldy hemde olaň üstünden nur saçyşdy. Haçynna asmanyň ýenen uwaz bulutlar göwsüp, "Şumeň ediz perdendimdir. Näme diýse kulagasyň" diýenne şägirdler ör gökden geldiler. Muallim, yalvaryan oğluma kömek et. Haýyş etýän, oňa kömek et. O men ýalňyz oğlum ahry. Sen şägirtleňden oňa kömek edin diýip ýalbardym. Ýöne olar kömek edip bilmediler. Ahlaksyz azgyn nesiller. Men näçe wagtlap siziň araňyzda bolup çydak gederin. Hani getir oğlum. Benim yarasam bitti. Giyin yüreğimeli. Ýanyň öz şägirdlerini öwredişi ýaly bize de ibadet etmegi öwret. Ibadat da şey diýerdiler. Ey kudrety güýçli ataňyz, bütün alemiň hökümdary. Sen adyňa keramat. Sen bizi halat etjek günüňe garaşýas. Sen asmandaky erkeslegiň ýeriň ýüzüne de ýaýratyn. Biziň günnelik yrkymyzy her gün ýetirip dur. Hem de biziň günälemedi bagyşla. Bizim özümize bergiler bagyşlaýas. Azdyrma adana da duşar etme.
şonnu günah işler etmekte demeyildir. Yönü adığınlığı yüzüryanın dağıt gününe. Oňşun alacak sağan azır yanını görününden qoğuton boyununu degirmenin asına atıp, düýpsiz deriýa taşlan qoğudur. Taňryň sapal durmuş näme meňdi? Ene o şeýle. Adam daryň dänesini alyp meýdanyny ekýär. Däne göwür daraq däl ululýar. Oň şakalaryny kuşlar högürt gelýär. Men düşünemok, o nämen gurrun medýä? Sen näme üçin halgyp ýygnaýanlar, hemem şoň meňdeş zibiller bilen ýyp içýän. Tağa adamlar tebebe mätäşdir. Diňe nätaglar mätäşdir. Men biri takwa adamlar tawbat etmäge çagyramok. Men adaşanlar ýola saljak bolýar. Bize Taňryň sapalyrym şuardy gurrun, o ýerde näme bar? Korkmaň ýaşatyrymdyr. Çünki Hudaý size sapaly durmuşy merhemet etdi. Hoş golumyň satyňda pulny gedaýlara paýlaň. Özüňde bir torba etiniň. Şeýdip asmanyny özüňde ebedi tükünmeýän hadyna gazanarsyňyz. O torba ogrum olaýlaşmaz. Onu güýe diýmez. Onun hadyna nerede bolsa ýürüňizem şo ýerde bolar. Sen zenan öz keselimden kutulýasyň. Eredin, görün, bu kutully. Odrat. Şükran. Hudaýa şükür. 18 ýyllap gördüm. Tanrym seni bela beterlerden gorudy. Bize işlemek için 6 gün verildi. Diýmek derdiňizden gutulmak için şo günden birine gelin. Ýöne şemme günden. Siz 204. Siz näme şemme güni eşekleňizi ýa-da öküzleňizi suwa ýakmaga gitmeýäňizmi? Ene şu pakyryň şeytan 18 ýyllap dilini büküp goýupdyr. Näme muny keselinden şemme güni halat etmellämi? Nazaretli İsa yancı duşumuzdan geç gitti. İsa! İsa! Men maýbar ýetmem gelsin, maňa kömek et. Sen menden näme isleýän? Gözümün açılmagyny isleýän. Gözüň açyldy. Teň anamyň teň gözüň açdy. Men görýän. Men ýagty jahany görýän. Men görýän. Şeýlelik bilen İsa Ýerusaleme gurady. O nira barsa ýoluny uly bäreke garşalýar. Adamlar ondan halas bolmagyň ýoluny salyp bermegi, tapal durmuş barada köprek gurrun mermegini sorýadylar. Adam hakyky peýgamber, Kudrat güýçli, merhemetli, meni halas et. Kudratly, sana salavat. Bize
hak yol görkez ey kudret güýçli. Onu karşı alayan halk, İsa'nı eyyem öz halifası hem de hükümdar hükmünü kabul ediydi. Her konuna bir salgıt yığınayıcı vardı. Onun adı Zakiya'ydı. O salgıt yığınayıcı. Üç tiydirak Zakiya. Şu gün ben tek oyuna varmakçı. Men oy mu? Kimin oyuna gitmek istiyor? Zakiya İsa'nı nereden tanıyor ka? Oh, yes. Yes, excellent. Kulak asın. Men öz ähli walygymyň ýaryny 7 aýlara berjek. Egerde kimdir biriniň göwünde degen bolsam, men oňa 4 eti köp tölerdim. Hiç inanır ya. Halkıt yolunçuyum, yoluna halkıtların iyine paylap yörünü asla ananı mı? O gördün zaten. Onun şöyle Tanrı'nın nazar düştü. Çünkü bir de İbrahim'in neslinden. Yalkayıcı ağdaşanları yola salmaya geldi. Ologasın. Biz Yerusalim'e giderdi. Şo yerde Tanrı'nın perdendi varadaki velilik bilen aytlan sözler berjay bolor. O but paradlan eline verdiler. Onun üstünden gülürler. Maskaralarını o biyavra yeterdiler. Onu yencerler hem öldürürler. Emma üçüncü günü o diriler. Anfanın günahlarını yumak için öldüreceğini bileyenim olsa, İsa Yerusalim'e taraf yola düştü. Yolu on baran yerine onu adamlar karşılayadı. Hem merde on gelmegini beğeniyadiler. Onu özlerinin hükümdarı diyadiler. Şertlerini tavşır, koyulur seslerini kessinler. Eğer dolar seslerini kestiler, olan birine dağışlarım kıygırıp başlar. Ejir çekip başlamakam sizin bile paskan aharını yesim geldi. Men siz aytayım. Soňra men oňa Taňryň sapaldyrmyşy berjay bolýança elim tegirip bilmen. Bize üdümüň miwesini merhemet eden, ey Taňrym, biz sana minnetdardyrız. Alın hemmesini özüňiz paýlaşyň. Men size aýtaýyn, tä bagtly durmuşa ýetýänçäk özümiň suwuny datyp bilmen. Bize ýyjek çöregimizi bagyşlan. Gudraty güýçli Hudaý, biz sana minnetdardyrız. Biz siz sebepli hainlik bile satılyan men bedenim. Şu hainlik amala aşırlarını meni ýatlardyňyz.
Şükayetedeki täze ögütdiňen men ganym. O siziň üçin nöküler. Ene de maňa dönüklük edýäniň eli ýanymda şu supraň başynda. Näme-de bolsa insan ol Hudaýyň buýrugyny ýoly bide bar ýa. Ýöne soňa dönüklük edýäniň dat günne. Bolup bilmez. O bolup bilmez. O boljak zat däl. Dönüň adyny aýt hökümdar. Şoň bilen bir wagtda İsa'dan diýen külkülüne düşen ruhani ýaşullar ýygnandylar. Şol aralykda şeytan İsa'ň 12 ýaranlarynyň biri Ýuda Iskariyotyň kalbyna simildi. Öýüňizi azartmajak bolsaňyz awadet ediň. Ýuda Iskariyot İsa'ny bary ýok 30 sany kümüş teňe satdy. İsa insanyň günäleri üçin özüniň ölüminiň goýulýanyny bilýärdi. Onsoň ol wadet etmäge başlady. Ey ata, eger desem bazavi, men duşumdan geçirmek merhemet etsedim. Yönür men ihtiyarımda değil. Näme sen öz erkimde. Şo pursatda İsa'ň ruhuny götürmek üçin asmanyň bir perişdini. İsa gara dere watypdy. Oň derler ullukan kan damçalar ýaly ýere damýady. Näme uklap ýatyňyz? Turun. Hiç kim sizi ağdırmadı ýaly awadet etdi. Ýuda. Beýle ahlak öpýän ölümen tatýan mulaýma. İsa, biz onu bıçaklarymy? Onu häziriň özünde tutsak edin. Şüde ýeterlikdir. Oturat. Garakçy tutmaga gelen ýaly eliňiz gylyçly mene gitmäge geldiňizmi? Men her gün siz bile awadathanada bolýardym, şonda maňa el galdyraň dokduňyz. Inne siziň günüňiz geldi. Gara güýçler höküm sürge. Tutsak edin. Yetewan oğlum. Eskerler onu köşkat dediler. Onsoň oňusynyň gülmäge hem de maskaralamaga başladylar. Ha hökümdaryny wa.
Sen halayt bize näme garaşýa? Bizi halas eder misiniz Kudratly güýçli? Bizi halas eder misiniz? Ineşide İsan ýanyna di. Men onu asla görmesem näme? Men bile dronlaryny gördüm. Inni seni kim urdu ha? Peygamber bolsaň bille. Inni sen kim urar? Haklanın. Durun diýän men size. Onu geňeşeltiň. Tor. Ruhanlyň ýolbaşçylary İsa'dan sorag etmek üçin geňeşe ýygnandylar. Bize ait. Sen şu İsa mäti diýilýänmi? Men aýtsam, siz maňa ananmarsyňyz. Men sizden sorasamda siz maňa jogap bermersiňiz. Ýöne inniden meýlek Taňryň perdendi gudraty güýçli Hudaýyň sag tarapynda oturar. Demek sen Hudaýyň perdendi de. O men şol. Eýdime kim oňa ýar berdi? Bunaka. Oň näme diýeni biziň hemmämiz eşitdik. Biz onu Pilatyň ýanyna gider. Dogry, oňa jeda berdi. Şeýlelik bilen İsa'ny Rim hökümdarlarynyň iň zalimi, müňlerçe adamyň haça çöýlenmeginiň sebäpkär bolan Ponti Pilatyň ýanyna alyp geldiler. Yer beýle ýyry gelip, siz menden näme isleýäňiz? Biz sen ýanyňa adamlarymyzy azyryan alyp geldik. O bazarda ibadathanada gol-goluňy çağırdy. Oňa näme jeda bermeli? Tostak etmeli. Oňa jeda bermek üçin men delil göremok, delil ýok. Onu ýazgarýanyň sebäbi, ol hemmeleri salgyt tölemäň diýip wagt edýär. Hemem ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar? Sen Ýüdeýanyň hökümdary? Özüň şey diýdin. Ol wagtyny Galileýede başladyn. Hannem şu ýere geldi. Galileýada? Näme ol Galileýalymy? Beýle bolsa, oýoň bilen İrod paşa meşgullansyn. İrod häzir Ýerusalimdedir, şeýledämi? İrodyň ýanyna ket. Awwa, sen özüňe kimdirin diýdin? Onun ol sen şähertler diýerler kimler? Adamlar gudurat görkezýärmişiň diýerler. An maňa da bir gudurat görkez? Ey hökümdarym, ol hemmeleň başyna ile azyrya. Ol özüne men hökümdardyryn diýär. Hökümdar şümi? Edin ali edretleňler.
Ona ceza vermeli. On platın yanına eltin. Ol şoň sorayan yeri. Yönol, ölüm cezasyny bereli hiç üretmiş etmendir. Men buyurýan, onu madalca yenjip kowuk goýbermeli. Sen bayramçılık münasibetli bir adamı tutsoğluktan moşatmaly. Sen Varavany azat et. Muňa bolsa ceza ber. Varavan azat et. Onu haça çüyle. Ten, onu yenjip. Sen ne bağırışan, Pilat? Meşru İsa. Ol hiç kimi yamanlık edin oğlan. Onu kaldırın. Märeke bolsa İsany haça çüýlemek talap edýän gazaply galmagalyny dowam edýärdi. Onsoň Pilat Varavany azat etdi. Şo ferman bilenem İsany haça çüýlemek buyurdy. Geçmeye yol verin. Ayrılın. Çıkın beyler. El taraf Eyvallah diye. Eyvallah. Yolunuzda olun. Ayrılın beyler. Ayrılın diye. Dur. Dur diye. Eytem. Adın ne Ben Simon, Kirineye'den. Eylek geç. Yükleri kediştirin. Eyvallah.
Atam ulan günahını geç. Näme diýenlerini öldürem bilen ok. Ölüleri halat ediyadi. Annen ol özünü halat ettin ne? Sen halat yer bolsaň özüň halat et. An düşdä şu açdan. Hani sen öz kudretden birini görken? İsaň baş ucuny Yudeýanyň hökümdary diýen ýazgyny kakyp goýdular. Egerde sen Hudaýyň ogly bolsaň, onu sen özüňem bizim halas et. Sen Hudaýdan gorkmaýanyň. Ol hem edilsen ki ýaly jeda hüküm edilipdir. Emma oň hiç kime eden ýamanlygy ýok. İsa sen öz sapaly mekanyňa baranda meni ýatlygyn. Sana söz berýän. Sen şun men bilen jennete bararsyň. Hükün örtanlardy. Birdenne günüň guwarlap bütün ýeriň ýüzüne tümlügi arlaşdy. Hem bir ýagdaý 3 sagatlap dowam etdi. Yerusalem'in ibadathanasının kutusu orta arasından mevzulli. Atam. Men öz ruhumy sana tavsiyan. Yüzbaşı bu bolýan işler görün soň Hudaýa tagzim edip şeýlediydi. Ey Hudaý, günemet. Büyük keramatly adam eken. Ýaşyllar geňeşiniň agzasy, rehimli hem hakykatçyl, İsa garşy dilluşuga gatnaşmadyk ýüze wagtly biri İsaň jesedini şemme unneçini jaýlamagy Pilatdan ruhsat aldy.
Günämizi öt. Biz kudreti güýçliň jesedini ura diýär. Uğradı verin yöne tiydirek. Yörün, eyyem şenme günü yetip gelye. Şemmäň ertesi gün irden ayarlar özleriniň taýarlan hoşboý isli melhemlerini alyp öwliýa geldiler. Olar gowruň agzyna goýulan daşyň ýerinden süýşürilendi gördüler. Barsalar İsa'ň jesedi goýulan ýerine ýok eken. Siz canlyny öllüň arasyndan gözleýäňizmi? O bir ýerde ýok, ol direlli. Ol henidi Galileýede size aýdan zatlar ýadyňyzdamy? Hudaýyň nefes oly jinayetçilerin eline düşmelidir hemde haja süýlenmelidir. Üçüncü günü bolsa täzeden direlmelidir diýipdi. Düşürlüpdir. Onsoň bark görsek, Gudrot güýçliň jesedi ýok eken. Näme? İsaň jesedi ýok eken? Soňra bolsa günýär ýalpyllap. Iki sany perişte peýda boldy. Siz näme? Janlyny öllüň arasyndan gözleýäňiz diýdiler. Bu hakykat. Bizi ananaýyn. Bu hakykat. Goworyň içi boşdy. O ýerde Gudrot güýçliň jesedi ýokdy. Piotr, sen giden anay. Gudrot güýçli İsa iki san şagirdine görünni. Olar bolsa tolgunyşyp, beýleki şagirdlaryň ýanyna gaýdyp geldiler. Gudrot güýçli hakykatdan direlipdir. Ol Simony hemmeleri aýt diýipdir. Ol bizim bilen ýoldan barýaka. Onu tanımadık. Çöregi dögün wagtynda gölik, biz onu tanadyk. Emausta, ol o ýerde näme işleýär? Salam adamlar. Siz näme gen görýäňiz? Onuň näme üçin şeýle pikirler kalbyňyzda ornaşýar? Men ellem aýaklamasyn edim. Maňa eliňizde görüp görüň şonu men. İsa'dygyňdan artaňyz. Çünkü ruhta et bilesin bolmaýar. Siz meni görýäňiz ahyry, men aýdanlamyň hemmeti bir jaý boldy. Men siziň araňyzda bolumda Musa peýgamberiň kanunlaryny hemde könüliň aýdanlaryny men hakda onsoň ýalkaýjy elek bolar hem üçünçü gün ýene de direler. Hemde oň wagaz nesihatlarynyň hormatyna Ýerusalemden başlap hem malyklar tobe ederler. Bu olan günahları geçirir deyip yazılanlar bir jaý boldy. Siz on şaýady, sizi atamyň wada eden uçmasyny bererin. Ýöne atmandan emir bolýança şäherde bolarsyňyz.
Hudaý size garaşyk etsin. Maňa ýeriň we göwüň hökümdarlygy berdi. Enne bolsa barın ähli halklary atamyzyň oglunyň hemde keramatly ruhyň hatyrasyna çokundurun. Olara men wesiýetleriň baryny berjay etmege öwredim. Ene menin ahirete sendi hemişe siziň bilen. Amin. Mukaddes ýazgylarda Hudaý Mesih dünýäniň halaskary bolmak üçin geler diýip aýdýar. İsa aleyhissalamyň durmuşy onuň hakykatdan da peýgamberler tarapyndan velilik edilen şahsiýetdigine şaýatlyk edýär. İşaya peýgamber şeýle velilik edipdi. Ine bir gyz göwreli bolup bir ogul dogurar. Bir näçe asyrlar geçen soň İsa'nyň dogulmagy bilen bu velilik berjay edildi. Mukaddes ýazgylar bu doguljak mukaddes şahsiýet Hudaýyň oglu diýip atlandyrlar diýip ýylan etdi. Bu İsa'nyň fiziki manyda däl, ruhy manyda Hudaýyň oglu diýilip atlandyrjakdygyny aňladýar. Biz İsa aleyhissalamyň öz durmuşyny nähili ýaşandygyny görýäris. Ol adamlary kesellerden halas edýärdi. Olaryň günälerini bagyşlaýardy. Olary Hudaýa tarap gönükdirýärdi we Hudaýyň bagşalygynda yer berjek diýip wada edýärdi. Ol özüni olaryň deregine günä üçin gurbanlyk hökmüne hödürläp, soňra ölümi ýeňip täzeden diýerelli. İsa, "Janym menden hiç kim almaýa, özüm pida edýärin" diýip aýtdy. İsa aleyhissalamyň durmuşy diňe bir peýgamberleriň ýazgylaryny berjay etmän, şeýle hem Hudaýyň mukaddes sözüniň hakykylygyny tassyklady. Rebbim sözü sapdyr. Rebbim, seniň sözüň ebedidir diýip peýgamberler ýylan etdi. İsa'nın özü şeýle diýdi. Gök hem yer geçer. Ýöne meniň sözlerim asla geçmez. İsa aleyhissalam bize bol elin durmuş vermek üçin geldi. Adam ýeren bagynda Hudaýdan boyun gaçyranyna, ol öz ýoluna ermegi saýlady. We onuň bu hereketleri onu yaradyjydan çetleşdirdi. Mukaddes ýazgylar bar günä etdi ve günäniň muzdy ölümdir diýip ýylan edýär. Bu ruhy ölümi, ýagny Hudaýdan baky aýralygy aňladýar. Emma Hudaý Ibrahimyň oglunyň ölümine derek goçun gurban edilmegini hödürleýşi ýaly biziň ýerimizde ölmek üçin İsa Mesihi iýberdi. Onuň durmuşy, ölümi we täzeden diýilmegi Hudaý bilen adamzadyň arasyndaky gatnaşygy dikeltdi. Enne İsa'nın izine erýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şunu hem İsa aleyhissalam her adama hutşu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine ýermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, gapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip gapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesihiň durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlar bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony anam arkaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rebbim hökmüne kabul edýärim.
meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnetdar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime gulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekleri de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ygtyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.